Aşgabatda merkezi meçhitlerin birinde uly taýýarlyklar görülýär. Alınıp barýan işleriň maksady barada resmi habar ýok. Emma olar golaydaky jaýlaryň ýaşaýjylarynyň gündelik durmuşyna täsir ýetirýär. Soňky gün gecelerine de polisiýanyň awtologlarynyň batly sesleri ähli ýerde eşidilýär we köçelerde duran awtologlar jerime duralgylaryna alınıp gidilýär. Aşgabatyň Hedreti Umar meçhidiniň töweregi soňky wagtda häkimetleriň üns merkezinde boldy. Meçhidin ýerleşýän Parahat 7 trapçysynyň ýaşaýjylary jemaat gullyklarynyň işärleriniň gece gündi daş töweregi ýadawsuz aratylaýanlyklaryna we awadanlaşdyrýanlygyna şaýat boldular. Köçe süpürjüler şu günler ir saat 6-dan we agşama çenli işe çykmagy mejbur bolýarlar. Dip Adatlyň habarçylarynyň biri gurrun berdi. Güýçli taýýarlyk çäreleri bir hepden gowrak wagt bäri dowam edýär. 11 martda Adatlyň habarçysy dürli etraplardan öý dolandyryş edaralarynyň işgärleriniň gatnaşmagynda uly göwrümli ýowarun geçirilýänligi barada habar berdi. Geçen hepdeden bäri şaýoryň urundaky etraplarda jemaat işgärleri gysgaly işleýärler. Olar agaçlaryň düýbüni gazdylar, akladylar, ýerleri depdiler. Çykyp başlanan täze otlary kopardylar. Soňky 4 ýylda hiç kim agaçlary suwarmany we olaryň köpüsi gurudy. Şeýlekem Annalip köçesiniň çatyrygyndan görünýän jaýlaryň köçe taraplaryny boýadylar. Dip habarçymyz aýtdy. Soňky gün meçhidin töwereginde polisiýa hem işçiňleşdi. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň 14 martda düşüren videolarynda şäher polisiýasynyň howlulary aýlanyp sirenalary we sesi gataldyjylary ulanýanlygyny hem köçede duran awtologlary jerime duralgysyna alyp gidýänligini görmek mümkin. Videolaryň birindäki ýagdaý akşam saat 10-da bolupdyr. Garaşylýan waka barada resmi habar bolmady. Adatlyk radiosu Aşgabatyň häkimliginden hem maglumat alyp bilmedi. Bu aralykda habarçylar uly tutumly taýýarlygyň ýurdun ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyndaky möhüm waka bilen baglanşyklydygyny aýdýarlar. Habarçylaryň biri Berdimuhammedowylaryň şu hepde Parahat 7 trapçysynda ýerleşýän meçhide barmagyna taýýarlanýanlygyny anyklady. Häzir maglumatlarda saparyň 15 martda planlaşdyrylýanlygy aýdyldy. Adatlyň başga bir habarçysy bu meçhitde halk maslahatynyň başlygy Gurban Berdimuhammedowyň 2 ýyl mundan öň aradan çykan kakatynyň hatyrasyna sadakanyň planlaşdyrylýanlygyny habar berdi. Mälik Berdimuhammedow 2021-nji ýylyň 18-nji aprelinde 88 ýaşynda aradan çykdy. Şonda şol wagtky prezident Gurban Berdimuhammedowyň kakasy we häzirki prezident Serdar Berdimuhammedowyň atasy ýogalanda bu ýagdaý Türkmenistanyň ýylatynyň ähli gatlaklaryna täsir ýetirdi. Türkmen resmiýetlerine merhumyň 40-na çenli saçlaryny sıyryp başyna tahyýa giymek tapşyryldy. Tutuş ýurtda matym tutuldy. Mari vilayetinde toy mekanlarynyň hemmeti 3 günläp ýapyldy. Libap vilayetinde toy dawaralaryna gadagançylyk 7 güne çekdi. Mundan başga da döwlet işärlerinden matam çäreleri üçin pul ýygnaldy. Hatyra çäreleriniň çykdyjylary üçin ýylatdan puluň ýygnalmagy may aýyna çenli dowam etdi. Türkmenistanyň häzirki prezidentiniň atasy we halk maslahatynyň başlygynyň kakasy Mälik Berdimuhammedow ýogalanda matam çäresine gatnaşmak üçin Aşgabada vilayetlerden etnik azlyklaryň wekilleri uğradylypdy we olaryň öz milli eşiklerinde bolmagy talap edilipdi.